29 ýanwarda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanly Berdimuhammedow iş tapary bilen ýurdun Günmatar welaýaty Balkana bardy. Türkmen döwlet habarlar gullugynyň maglumatyna görä Türkmenbaşy şäheriniň halkara aeroportunda Berdimuhammedowy resmi adamlar garşyladylar. Bu ýerde türkmen lideri welaýatda ýaýwanlandyrylan giň möçörli işleriň häzirki döwrüň talaplaryna laýyklykda geçirilmelidigini belledi diýilip, habarda soňra Berdimuhammedowyň Hazaryň kenaryna ýerleşýän kawulhanasyna tarap uğrandygy aýdylýar. Türkmen prezidentiniň Balkan welaýatyna edýän saparynyň näçe gün dowam etjekdigi we nirelere barıp görjektigi şeýlede saparyň dowamynda nähil meselelere garaljakdygy barada häzirlikçe jikmejik maglumat berilmeýär. Adatlyk radiosynyň yerli çeşmeleri bilen söhbetdeş bolan Balkanly ýaşaýjylaryň we döwlet idaralarynda jogapkär wezifelerde işleýän käbir Balkanlylaryň aýtmagyna görä, saparyň dowamynda prezidentiň Türkmenbaşyda gurulýan deňiz portunyň gurulşygyna baryp görmegine taýýarlyk görülýär. Şeýlede prezidentiň Gyýanlydaky polietilen öndüriljek zawodun guruluş işlerini hem barıp görmegine garaşylýandygyny, ýöne bular barada resmi bildiriş edilmändigini adatlygyň yerli çeşmeleri aýdýarlar. Bir şeýle ýagdaý bellemek gerek. Käwat prezident gezjek diýdiňinden bir aýlap, ýarym aýlap taýlyk görülen ýerlerde prezidentiň soňra barmaýan halaty bolýan. Dip Aşgabatda ýaşaýan ýazyjy we synça Manmurat Bugaýew gurrun berdi. Prezidentiň bu welaýata edýän öňkü saparlarynda bolşýaly Türkmenbaşynyň şäher içi we şähere gelýän köçeleriniň ýapylandygyny, munyň netijesinde şäheriň dürli etrapdyr owalaryndan gelýän ýolagçylaryň ençeme sagatlap şähere girip bilmändigini Balkanly ýaşaýjylar aýdýarlar. Krasnoyarsk şäherinde Günorta Günmatar tarapynda durulga bar. Şol prezidentin gelmedinden bir saat olur şol avtodrologlar däk maşinlara çykmaga durulsa etmendirler. Şäheriň başga ýerinden şol avtodrologlaň gelmegine de urulsa etmendirler. Ondan şol umum hazapda şo taýda 4 saat çemesi wagt şol 3.000-3.500 avtodrolog etlenen avtodrolog däk avtodrologlar hereketde durdy. Telefon bilen gurrundaş bolan ýaşaýjylar gurrun berýärler. Dip Bugaýew aýtdy. Ýatlap geçdik Berdimuhammedowyň bu saparynyň öň ýanynda Balkan welaýatynyň Türkmenbaşy şäherinde köçeleri köpçülikleýin arasalamak we jaýlardan çanak antennalary gyssaly söküp aýyrmak çäreleriniň geçirilýändigi barada habarlar peýda bolupdy. 19 ýanwarda Türkmenistanyň Kronikasy neşri öz ýurt içindäki çeşmelerine salgylanyp, Berdimuhammedowyň Balkan welaýatyna etjek saparynyň öň ýanynda çanak antennalaryň diňe prezidentiň ulaw kerweniniň geçjek köçelerinden däl, eýse şäheriň ähli jaýlaryndan sökülüp aýyrdylýandygyny habar berdi. Adatlyk radiosynyň Balkandaky çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä, Berdimuhammedowyň Türkmenbaşa barmadyrdan 15 gün çemesi öň welaýatyň beýleki etraplarynaky jemaat hojalygy idaralarynyň işgärleriniň onlarçasy şähere getirilip, olar köçeleriň arasaçylygyna serenjam berdiler. Etraplardan getirilýän jemaat hojalygy işgärleri ikiye bölünip, olaryň ýarfy Nefta Balkanawatdy araşdyrmak, abadarlaşdyrmak bilen meşgul köçelerini süpürmek, otlar çapmak ýa-da bilen meşgullanýan beýlekleri Türkmenbaşy şäheri bilen gyzyklanýarlar. Dip Bugaýew gurrun berdi. Berdimuhammedow soňky ýedek Balkan welaýatynda geçen ýylyň 12-nji oktýabrynda iş saparynda bolupdy. Şonu türkmen lideri Avaza Serhet galasynyň täze binalar toplumynyň açylyş dawrasyna gatnaşypdy we Balkanda Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň göçme mejlisini geçiripdi.